Soňky günlerde Mary welaýatynda Altynasır mobil aragatnaşyk ulgamy we internet kadaly işleme ýary. Raýatlar birek bilen gürleşmek üçin ençeme gedek jaň etmeli bolýarlar. VPN ulgamlary petiklenýär. Türkmen Telekomyň welaýatdaky edarasynyň işgärleri munyň sebäplerini häzir häkimetleriň bir zatlardan gorkýandygy bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlary we olaryň mardaky dogan garyndaşlary habar berýärler. Edilýän telefon jaňlary we iwerilýän SMS-ler wagtynda ýa-da düýbünden barmaýar. Çetki obalarda mobil telefonlardaky antenna belgisi düýbünden çykmaýar. Adamlar birek bilen habarlaşmak üçin beýik ýerlere, jaýlaryň üçeklerine çykmaly bolýarlar. Oba ýaşaýjylary şähere gelip mobil telefonlarynyň sähel işleýän ýerlerinde daşary ýurtlardaky hosarlar bilen habarlaşýarlar diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran marly ýaşaýjy 13-nji ýanwarda gurrun berdi. Internetin tizliginiň öňküsünden de has köp petelmegi derarly imo messenjeri şäher ýerlerinde hem kadaly işlemeýär. Iwerilen suratlar we ýazgylar dol açylmaýar. 12-nji ýanwarda ýerdenden akşama çenli welaýatyň tas ähli künjeginde Wi-Fi işlemedi diýsek ýalňyşmarys. Sebäbi kimden bu barada sorasaň Wi-Fi 5 minut işlese 10 minut işlänok diýär diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä VPN ulgamlary hem berk petiklendi. Tölegli ýa-da tölegsiz VPN ulgamyna birikýän hojalyklaryň Wi-Fi ulgamlary 2-3 sagatlap kesilýär. 2-3 saat geçenden soň ýene-de VPN ulgamyna birikjek bolanyňda ilki birikmesi gaty kyn bolýar. Soňrada 2 minuta ýetmänkä Wi-Fi ýene öçýär diýip ol bellidi. Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň mardaky hosarlarynyň aýtmagyna görä, olar internetiň tizliginiň peselmeginiň sebäpleri bilen gydyklanyp Türkmen Telekomyň welaýatdaky edarasyna ýüzlendiler. Bu edaranyň işgärleri internetiň çäklendirilmeginiň sebäplerini häzir häkimetleriň bir zatlardan gorkýandygy bilen düşündirdiler. Şol sebäpden interneti gysýarlar, VPN ulgamlaryndan peýdalansaňyz destine Wi-Fi'ňyz öçürilýär diýip marly ýaşaýjy Türkmen Telekomyň bir işgäriniň anonimlik şertinde aýdan sözlerini titirledi. Azatlyk baýdalanlar barada kommentariýa almak üçin Türkmen Telekomyň internet hyzmatlary we hasaplaşyp geçirilýän bölüminiň müşteriler bölümi bilen habarlaşmaga synanşdy. Emma redaksiýamyzyň 13-nji ýanwarda saat 14:00-17:00 aralygynda telefon arkaly eden ýygyderle synanşygy netije bermedi. Internetin tizligi boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda iň ýydaky orunlaryň birinde ýerleşdirilýän Türkmenistanda ýylata berilýän internetin çäklendirilýändigi we mobil aragatnaşyk ulgamynyň kadaly işlemeýändigi barada Azatlygyň habarçylary ýylyň ilkinji günlerinden bäri habar berip gelýärler. Internet we mobil aragatnaşyk ulgamlarynaky bökdünçlikler goňşy Gazagstandaky tolgunçlyklaryň fonunda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tawşyran mahalyna gabat geldi. Döwlet başçysy bu tawşyrygyny 12-nji ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisinde ma'lum etdi. Soňky 10 günläri häkimetler ýylata gözegçiligi güýçlendirdi. 10-njy ýanwarda mardak habarçymyz welaýatyň köçelerinde howpsuzlyk we polisiýa işgärleriniň sanynyň köpelendigine, polisiýa awtologlarynaky kanun goraýjylaryň giýjeti bilen köçelerde nowatçylyk çekýändigini habar berdi. Şonda habarçymyz ýaşlaryň mobil telefonlarynyň ellerinden alınıp, olaryň imo messenjerinde kimler bilen näme ýazyşandygynyň barlanýandygyny hem aýtdy. Lewapdaky we mardak habarçylarymyz kanun goraýjylaryň daşary ýurtlarynda işleýän ýa-da okaýan türkmenstanlaryň dogan garyndaşlarynyň öýlerine hem aýlanýandygyny, olary daşary döwletlerdäki hosarlarynyň internetde hökümete garşy çykyş etmeli däldigi barada duýduruş berýändigini habar berdi. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan kanun goraýjylaryň bir näçesi türkmen hökümetiniň halkyň ayağa galmagyndan alada edýändigini hem aýtdy. Geçen hepde habarçylarymyz Gazagstandaky wakalaryň Türkmenistanyň ýylatynyň arasynda esasy gurrun bolup durýandygyny, olaryň öz aralarynda Gazagstanlaryň öz hukuklaryny talap etmekde güýçli duwarada gurrun edýändigini hem habar beripdiler. Goňşy Gazagstandaky tolgunçlyklar Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşen mahalyna gabat geldi.